akyllydyrayan ýöne. Men dogry da aýdýan akrym. Men çyndan var bir şeýle. Nime dip diýmek ýöne ejeme meňzäpdirin men. Eje diýen plan şey diýip durar diýen onnoň diýip diňleýär. Onnoň diýen menem diýen oňarypdyr diýip geçsin diýipdir diýen. Urşmanman söwüşmän diýen malades. Sen näşeýle baskança qallyň diýe ejem. Güläre. Yedi jystyna çenni iderlaýa. Etme, nerwiň daýalama, gerek gel, şol seň durmuşyňda galýan adam däl. Seň durmuşyňda kim galýar aýdaýynmy? Ejem. Oňuşmasaňam doganyň, oňuşmasaňam oglanyň, öz maşgalaň galýar. Joramış, dostmuş, omuş, gitýärler akyl. Anan ýaşadym diýer, ananyň ya azap gördüm zatlary.